Oğlum, erterin hayırlı olsun balam. Terin hayırlı olsun ece. Ece, düşmün en kızıklı yerini oyurdun da. Oğlum, kızıkkıl düşlen barsı sen saylaýaýdyn. Täze ýyl bir gelsinden oğlum, on soň Aýaz baba sana nähili kızykly. Nähili ütkeşik sowa taýyndan üç görür bolma oğlum. Bolýa. Ýür oğlum, erterlik edineli, el ýüzüňi ýöle. Ýür. Oha, oğlum turdunmy? Hawa kaka. Berekella oğlum. Maral, men menzillen Leyli'ni alyp geleýin. Bolýa. Olaýam ýetip gelýändir. Hä söýlemi? Oha, Leyli gelýär. Oğlum, Leyli gelýär. Gowduny. Tagaman itke. Bolýa. Men gittim. Bolýa. Ýür oğlum. Alo. Ho. Bolýa, bardım. Bartı martı var yara, dardır gözüm şol dildara. Umit yoluna bak yan, kaçan gelecek düşmanım. Umit yoluna bak yan, kaçan gelecek düşmanım. Gözlerim senin doymasın, gözümde kaybı olmasın. Tan saçık boyun göreyim, lele taşında kıyılar oynasın. Gözlerim senin doymasın, gözümde kaybı olmasın. Tan saçık boyun göreyim, taşında kıyılar oynasın. Uyku gelmeýär gözüme, jogap gelmeýän sözüme. Gelýän wagt belleşeni, belki aydarsın özüme. Gelýän wagt belleşeni, belki aydarsın özüme. Gözlerim senin doymasın, gözüňde gaýgy bolmasın. Tan saçyk boyun göreýin, başyňda kıyılar oynasın. Gözlerim senin doymasın,
başında kıyılar oynasın. Söyleyen seni canım bilen, meni yaktın nedin bilen. Sen ömümde tan soynasan, vasfın etsem sazım melen. Sen ömümde tan soynasan, vasfın etsem sazım melen. Gözlerim senin doymasın, gözümde kaygı bolmasın. Tan saçıp boyun göreyim, başımda kıyılar oynasın. Gözlerim senden doymasın, gözümde kaygı olmasın. Tan saçıp boyun göreyim, başımda kıyılar oynasın. Başımda kıyılar oynasın. Sigim gelýän mi sagaman? Hawa, mekan canım gelne jemem gowmy? Hawa, mekan janam sen ýoluňa garap durandyr. Mekan jana dükanlaryň birinden süýçük kök alyp geçäýeli. Bollu sigim bollu alyp geçer nesip boldy. Oğlanlar, 15 minut saklanyanlar. Dükkanan gerek zatlarını alıştırın. Düşenler, köpeklenmen derrew gelin. Barın, wagtyňyz gitdi. Yatıp kalıp duruyor. Düşen hop mu onu? Düşen ağam. Yiğitler käneglenmeň, giýje galýar. Ýörüň ýörälen. Ağam salam aleyküm. Wa aleykümselam. Ağam şurada avtobus durdu görmediniz mi? Gördüm. Ola gitti. Gitti mi?
Iýja galypdyň öýdäň. Be, oğul ayağım. Ýör meni ýerinden ýetireýin. Boğul ayağım, yük bolmaýyn. Taksi sor nädir? Ýör haw nimeňe bir azary bormaý. Barmaly ýeriňi bilýäňdämi? O elbette. Ýör meni çal. Ay zadar boljak dälim olayım. Ay bordan. Köp sağ olun ağam, minnettar. Torba mı malayım? Al. Bağışlan. Gennece, Mekancan. Oho, Leyli gelip direce. Gennece, Mekancan. Salam, Leyljan. Sagaman geldiňizmi? Salam Gennece, otursaňyzmy sagaman? Oturs. Hani Mekancan ýerde? Mekanjan berde. Jigim? Gennece, bu poçta gutýyny kim goýdy? Örän ýetgeş bolupdyr. Dogrudanam Leyljan, kim goýdyka? Mene bilmedim. Onu Ayaz baba goýandyr. O juda mehirli gyz. Men heniz on hyýal ýylgyryşy görmänim. Oho. Onsoň Leyli, näme ýadyňa düşdi? Ýaňy ýolla bir täsin ýigit sataşdy. On görümde aklym başymdan sona döndü. O men özüne mail etdi. Leyli, aýdyşyňda o ýigit saňa aşyk bolanamyň diýe. Goýsana Gennece. diýme gonna ýakyn günlerde söýgaýdym dörejek de. Çara garaşy oturanlar çykyşlaň sana ony getirsin diýipdi. Ha? Çara garaşy oturanlar. Ha. O sano. Bu men torbam däl. Bu men torbam däl. Inni nädir?
Ay çarağa özüň düşündürersiň-de. Näme düşünürsin? Sanawlar Söýgü şemalyna gaýyp uçup gitdi diýip düşünürsinmi? Oglalar, şu wagt oýunyň wagty däl ho. Sen dogry aýdýaň. Bu wagt diýinjel maň wagty. Ýör goňça ýygwana gideli. Mikanzan oğlum, näme işleýän? Hat ýazyp otyr. Hat ýazyp otyr. Aýaz babamy? Hawa. Eje, senin küçük wagtyň bara, Aýaz baba hat ýazdyňmy? Ha oğlum, kiçik wagtym menen bir ýerdek ýazypdym. Ýöne o haty men poçta kutusyna atmagy unutup durym. Näme diýip ýazdyň? Hatymda ejemin kiýaly ogadan Gülýaka getirip bermegi haýyş edip ýazdym oğlum. Gülýakany allyňmy onsaň? Ýok oğlum. Haty poçta kutusyna atmagy unutup durym. Soňam o hat gitdi. Eje, täzeden hat ýazaýmaly keniň. Wah, balajygym, indi men ullukan bolma. Haty diňe kizjek wagtyň ýazmaly. Wah, oğlum, her bir adamyň öz ýaratylşy bar-da. Oğla ýekejegede hat ýazypdym. Olam başa barmady. Şoň üçin oğlum, dolun hiç wagt hat ýazman. Gülýakany bara, isleýän bolsaň täzeden ýazay. Bak, balajygym, menini ullakana. Aýaz baba diňe kizjeklere sowgat berýär. Siz ýaly kizjek çağlary sowgat berýär oğlum. Oğlum, giç boldy, inni ýatmaly. Hatyň dowamyny ertir ýaday bolma oğlum. Süýji düşler gör oğlum. Giýjäň rahat dursun oğlum. Seňem. Sagaman ýatyp tur. Küçüjeklere? Onu küçüjeklere ýazdyraýmaly. Hay eje, sada bolýaň da. Ay. Ece! Ece! Haw oğlum. Ece, düş gördüm. Men wara arzumda kyýaly. Owadan bedelen arçany gördüm. Owadan bedelen arçany gördüm. Nesip bolsa oğlum, şu täze sen arzuňa ýetirer bolma oğlum. Häzir qaqaňa jaň edeli. O Maral. Alyo, çeppe. Ha. Şu wagtam ýypçy oturmaňmy? Yok, ýypçamak men işläp oturýan. Çeppe, şu gün men iş günüm, işde-de nowat durmaly. Sen mekanjany arçalar dukanyna gidip arç alyp beräýdi. Men näme seýil wagda diýinjal oturýarmy? Beýle gödökürlemek näme gerek boldy? Dogruda. Sen işiňi istem, men işim işdär ýaly. Lan wagtyň çykyp gidibermeli.
Men ýöne Mekanjanyň göwnüni ganatlandyrjak boldum. Maral, Maral. Ece. Wi, oglum. Oglum, sen şu gün çağlar wagyny leýlak der, bolmy? Gaýdyşyn qaqaň ýydyňdan barar. Onuň arça satylýan dukana gidersiňiz, bolmy oglum? Ýolla arça satylýan dukana bararsyňyz. Arçany alyp öýe geleňizde üýsüp çykbeder, bolýarmy? Indi bolsa, mehriban tomoşaçylar, bayramçylyk dawaramyzy Gowanç Rejepowyň ýerine tirmeginde aýdym bilen dowam edýär. Alo? Alo? Kim bu? Alo? Salam. Bu men Didar. Didar? Tanamadım. Yo'lla. Ulug'da biz yalnız torbamı çalıpdyr. Sen mi bu? Bu ol. Häziriň özünde men torbamy gaýtaryp getirin. Gaharlanma. Men ýöne ötünç toraýam. Men size torbaňyzy goşurmak isleýän. Getirin-de goşurmak isleýän bolsaňyz. Diýişiňe diýär bolar. Ýöne men torbam ýanyňyzdamy? Onu men torbam ýanyňyza alyňda, nire barmar bolsa habar edäň. Bolýa, ýöne bir hokka tapaýman. Ala detmäň. Men siziň habarnamaňyza garaşýar. Bolýa. Gidem sen habarnamaňa garaşýar. Adamlar garaşyp otyra bar da how. Pakşan çara. Bolsa. Bolýa. Başyk salamu alaykum. Aleykümselam. O maşyk ýagdaýlaryň. Geldiňiz sagaman. Geldim. Aýalwagyň işini getirdilermi? Getirdiler ras. Ançaryň özü nerede? Anna çar gelin onta. Aýalwagyň işini özüm ýerim geçmedimi ki? Başyk sana gowy gelşer. Giýseni başyk. Ho. Yer görelin mi? Aha. Hova satayda bar diýdim ha. Bar. Mekancan? Mekan? Nilday bey. Başlyk juda gowy gelşdi sana. Gelşdimi? Ho, gelşdi. Salam Ayaz baba. Salam körpeji. Ayaz baba,
Sen men hatymı aldyňmy? Hat? Men bilemok. Almadyňyzmy? Körpeja maňa hat ýazýan kenne. Hay senka oğlum. Sen adyň näme? Mekan. Mekanmy? Nerede ýaşaýan oğlum? Aşgabatda. Sen näme bu ýerge ködüň geldiňmi? Kakam bilen geldim. Telefonna urlaşıp dur. O ne ol ýala? Hatyň haçan ýazdyň? İrden öýde kam. Vah oğlum senkini inanmaly. Hatyňda näme ýazdyň oğlum? Men ýanymda durna. Ay baba, bu wara. Çık. Başlyk men durubereýin-ne? Çık. Barbyr meni injalmaýan. Çık diýen. Mekancan. Salamu aleyküm Ayaz baba. Wa aleyküm esselam. Gelin geçin. Yetip gelýän bayramňyz bilen. Sağ ol Ayaz baba. Ay şu çalmana gelipdim de telefonu güýmenip. Mekancan yitirdim hemen. Teresem yok. Oğlumu gözläp gara janym galmady. Asıl sizin ýanyňyza gaýdan ekene. Altyjagym Ayaz babasyny juda göresi gelipdir. Häzir men size Ullokan arça da saylap berjek. Şeydin Ayaz baba. Men oğluma Ullokan arça saylap berin. Ejesem uzaklygyň bezek gutarmasyny. Oğlum maňa ýazan haty bolmalydyr. Şonu maňa getirip gitgin. Han ýörüm onda men size Ullokan arçany saylap bereýin. Salam Gıyba. Men Dida. Salam, men Miwe. Salam. Salam. Leyli. Siz meni öýük etmäge görüň. Men Alyň torwaňyzy, meňem torwan beriň. Alyň. Miwe. Bolelimdamy sular ýalymy? Ýok. Ýöne şeýle ýagdaýda her bir gyzam gaharlanyp biler. Ha, dogry. Bağışlaň, meň şahsy gündeligim bolmaly, nirdol? Bilemok. Bar olan zadyňy da getirdim. Men hiç da dellemok. Ol torwada-dy, belki siz onu çykaryp izne salmak undan bolaýma? Ay bilemok. Siz torwany açyp barlansyňyz-da şonda gündelik eliňize iýilmedimi? Leyli. Ol men üçin gymmatlydy. Bolýa-da, ýör gideli. Durun. Sizden bir daha sorajakdym. Hawa diňleýän? Doğrudan tötäýlen boldy. Ötünç soraýan. Bolýa sağ bolun. Leyli. Biz ýene duşup bilersmi? Näme üçin? Ay, tanışlyk açardy. Gurrunde solardy. Men siziň bilen gurrungum ýok. Gönüm bolmasa, biziň duşugymyz tötälik däl ýaly. Biziň torwamyz çalşmana bilerdi. Men bizi ykbalymyz duşur diýip hasap edýän. Bağışlaň, men nätan şu adamlaryň gurrunglaryny diňlemek islämok. O nähil nätans? Bir görün tans, iki görün garyndaş diýipdirler. Beh, üç gören näme bolýar onu?
Üç görünmü? En atalar guda bolýar. Yoldaş türgörler, bugün bizim mehmanımız. Garaguşoğun öňkü ýeňijiti Leyli Sahadova bizde mehmançylykda. Ol häzir başy urda zähmet çekýärligine garamazdan sport bilen meşgullanmagy dowam etdirýär. Gyýyzlar, oglanlar, hiç wagt sport bilen türgörleşmegi bet etmeň. Sebäbi sport bilen dogry türgörleşmek bu sagdyrlygyň kepilidir. Häzir bolsa Leyli size bir näçe öz tilsimlerini görkezler. Hani biriňiz ýanyna çykyň. Kim çykýar? Ha, geldi da. Leyli, bu ýigitimiz biziň ýaňy türgörleşige başlady. Halipa, biz öňürekden mertans. Hem garyndaş, hem owa karşıda isteyecek oğlum. Onu tayin bolsaňyz başlalyň. Sen bu yerde näme işleýän? Balym markaty. Okwalyň sana başga näme diýdi? Üç görün. Ýaş sapynjalar diýdi. Onda sana okwalyň tersiräk aýdypdyr. Ýör onu gaýdalyp. Didar, näme taýýarlyga barmadyň? Bay, bo. Neme? Men aýdaýyn çaraga. Didar bir nädenin bilen duşmana gitdi. Ha. Ýöne o ýeriň türgünleşik meýdançasylygyny aň etmedi. Ine de netijesi köpläpdirlermi? Yok, şo gyýdyň ýeki özüň edeni işdirbi. Bäh, seni şu ýagdaýa şo getirdimi? Hakyky söýüp diýip şoňa diýäýsiň. Serediňä bu görgüle, ýemşerdi goýaýypdyra. Ey, oglanlar, oýnuňyzy goýsaňyzdan. Inim, seninni duşuga gitme. Yoksa sen täze dawarasynda çykyş etmäge yaramarsyň. Ertir ýerdenden başlap her gün ýazgy boljakdyr ýigitler. Özüňize gowy serediň. Bolýar. On taňam haw. Gyýyzlardan emäge boluň. Görýäňizden ha. Dordam diýtar. Ha? Ha, o çara. Degişýänlerin. Bolýar, diýinjal beriň. Ay otur. Diýinjal. Hawa inniki doşuk nerede? Kitapxanada. Sen? Sen yine men karşımdan çıktın mı? Men çıktım mı? Sen bu yerde näme işleýän? Men kitap almağa geldim. Ine şu kitabı. Innem gaýdyp barýan.
Dursana. Ayak çeksene. Men mi? Menem şu kitabı almana gelipdim. Ha, şeyle mi? Juda gyzykly kitap taby. Kitapda akay. Söýgü rowayatlaryň birine gyzyň gözleri ýigidi bir wagtda özüne bennetdi. Ýigit öz bagtynyň şo gyzyň gözlerine diňe düşünipdir. Onam gyýda düşündirmek isläpdir. Söýmek bagtdyr. Söýmek ikisi bagtdyr. Söýüp söýülmek bolsa tükeniksiz bagtdyr. Söýmän başaran adam söýülmäge haklydyr. Çyn ýürekden söýýän adam söýülýänden has bagtlydyr. Leyli? Leyli? Bu kitapda söýgü rowayaty ýok. Yok mu? Başlan, näme içäňiz? Ikimiň gowaryan içýämiz. Kofe alaýym. Bolýa, başga? Galannym kofe başynda maslahatlaşyp soňaýda aýar. Bolýa. Sen men kofe gowaryanym nerden bilýän? Başlan, siz Leyl Sakadwamy? Hawa. Şuta goluňy çekaýyn. Men bägül juda gowaryan. Owa bilýän. He? Görüm tur diýjek bolum. Ayu çeppe. Dyn şunu bir dyn çalay. Oýaý şu işleňi. Maşgalaňa ünseräý. Oýaý şu işleňi. Ertir bayramçylyk almal goýmal zatlamyz bar. Kofeňam sowap barya. Sowatma barç. Häzir bardym maral. Şu günler ýüregim bir zata duýýar. Eýgilikdir da herne. Ejemlere gitjekdim bolyn. Öýüň işlerini goýup bolanyga. Çeppe sen men diňleýäňmi? Çeppe, hälen bersäň aýdyp berip oturun şunu. Ha, howa, diňleýän. Sen kofyaň şeýle tagamly bolýa. Sowasa diçerin. Ine boldum menem. Çeppe, sen men diňleýäň ogama? Täze ýylan soň bir salym ejemlere edip dyn jalyp gelesim melä. Diňleýän, näme diýýäň? Ejem öýüne gitjek diýän. Ha. Hayal etmän uğratmaly bolar onu. Wi, bula hediletdi. Giderin, gitmedem öýtme. Gatyga goý. Baran ertirge ola goýaýar. Ertirdäl, idil häziriň ödünne giderin. Bar, bolýa.
Be, Maral. Bula doğrudanım tagamlı bolupdyr. Näme, he? Bolup oturuşyny. Ýok, bu meň aklym itgetjek. Mene düşünmedim ay. Näme diýsen tersine bolupdyr. Alo. Meni uğrandyryn. Meni mehmanhanada ulyp barýan. Bolýa, garaşdyrmagyn. Bolýa. Daýy. Owa. Arçalar dukanyna nähil barmalka? Arçalar dukany. Dukan kany haýsy hal? Ayaz bawol dukan. Ayaz bawaly, ay bilmedim. Ana, olardan sorap gördüňmi? Olardan soradym. Ha, ay onu bilmedim. Borda daýy. Bolýa. Muny ýeködüs bolýan. Arçalar dukanyna nähil barmalka? Leyli. Bıyıncalık bolma häzir täzimläp getirin. Ana sen ol ýerden süpürge çal, men häzir geldim. Leyli, sen gowaran kofyan getirdim. Men telefon belgimi nerden bildim? Turganlaşyga barýanym nerden bildim? Kitapxana, bäwül, kofya. Sen bu zatlary nerden bildin? Leyli. Men ahyrdan düşündirip biljek. Yalançylygymy? Men yalançy däl. Yalançylaram halamyk. Dogry. Gündeliň bukdum. Olum sen dünýäden aýrylasym gelmeýän üçin bukdum. Gündelik meni wagty ýanymda sen maýary. Sana şeýle bir gün beripdim bolýan hamala. Ýanymda sen ýok wagtyň. Aklym ütgäýärmi haýytdym. Eger sensizlik duýgusy meni gopurgatmadyk bolsa, meni gündelik näme üçin gizleýin? Diňe maglumat gerek bolsa, onu göçürmem alyp bolýaram. Men sen gowuny segleme öwrendim. Näme üçin? Elime dama sen ýylgyryşyň görünýär üçin. Sen durmuşyňda diňe gowaryan zatlam otursa, bagty bolmarsyňmy? Sen bagtly çek bolýan adamy tert düşündim. Bulum, sen gowaryan kofyan. Maral, ýöne öýkelemeni bahana gözläp bören ýarla bolsun. İşim kene, görýäňe.
Bayramçılığa gerekli atlar almalıydın giden ok mu bazara? Näme? Meni gitmelmi? Böyüsana değişillem çeppe. Hava isunlara irvle gityan aksam melyan. Dyn sunlara ma uzak gün kompüterin başına. Sen biz bilen isin yoga. Bolyada maral. Bayramçılığın ön yanına öyküleşmeli. Mekanzanamal yör bazara gideli. Näme? Yör bazara gideli. Yör gideli bazara. Mekanzan? Mekanzan? Mekan? Oğlum? Mekanzan? Mekan? Mekan? Mekanzan? Teppe, mekan nerede? Min ne bileyim? Näme? Mekan yok, hiç yerde mekan yok. Hem motorlar gördün mü? Gördüm. Yok, hiç yerde yok. Nerede kanay bey? Hogen nece? Leyli mekanzan yok. Näme? Mekanjan yok. O ne hil yok? Bilem okçuk gidenem duymanırs. Doğraştırıp iyileştire göre. Leylizam gayrat et. Bolya. Näme bolupdyr Leyli? Ağamın oğulcuk öyden çık gidipdir, tapan oklar. Alt 7 ýaşyndaky çagajykmy? Hova? Men onu gördüm. Nirde haçan? Dronloda sen meni telefonu görüşümdi. Ýör eglenmän şol ýere gideli. Dur. O menen haýsydyr bu dukan sorady. Aýad wawul dukany. Ol arçalar dukanyna gidenler. Ýör, eglenmän şol ýere gideli. Genece, bir tanşym 6-7 ýaşyndaky oglanjyk duralgada görüpdir, ol şollar. Seylemi. Lilcan, çyndanam görüpmi? Wagt canmalam. Oğlum maňa ýadan şonu maňa getirip Ayaz baba, men ejem bilen kakamy dama öýküleşip bolup durlar. Sen şolara beýtmäň diýsene. Teppe, tapmadım, yok mu hiç yerde? Ol Ayaz babaň ýanyna gidipdir. Ayaz baba, men ejem bilen kakamy dama öýküleşip bolup durlar. Sen şolara beýtmäň diýsene. Salam körpeji. Salam. Men sana näme kömek edip bilerin? Maňa Ayaz baba gerekdi. Ayaz baba? Ayaz baba her täzeli ýejet gelýär ol. Maňa hemişe şu ýerde bolýan nida? Bolýan nidi?
Ol Wahy garasany? Dinleýän naşlyk? Oğlanjy kim gözleýär? Başyk bu näme soraýa? Haýsyr bir aýaz babany gözleýär. Ha, aýaz babany? Ol meni gözleýändir. Onu men ýanyma derrew juguradyň. Aýaz baba bar eken men ýanyma ally gelýär. Bolu başykjan. Bolu häzirje gertjan. Bor başykjan. Bolýa. Körpeje men bilmeýändirne aýaz baba bar ekeni. Men bilimi ýürme sen akideýin. Ýür. Jigim staýda bir gitçik gowlan gördüňmi? Howa başlygymyň ýanyna. Aýaz babaň ýanyna. Bolýa. Ay tuğleme. Gel geçineyim. Kakam. Oho, size mi geldiniz mi? Bir de mekancanla size gidecek kol oturdu ha. Gidelin Ayaz baba, gidelin. Sen ol avtogullarını alan yigit mi? Hova? Sen nereden çıktın? Neme de? Mekancan duraladı men gördüm de. Leyla da men haber ettim. Şeylem Leyli. Sen Leyli'yi nereden tanıyanı? Bağışlan. Başlan. İnim, hani bir diyemen var dursa. İkimedin bir vacik burunumuz var. İyin nesip edenden. Aha, Ece, kaka, Ayaz baba gelipdir. Seylem oğlum. Ay tuvaleme. Ağa mağan oturan mısınız? Tədiliniz kutlu olsun. Aydanın gelsin. Düşümlü olsun. Artkallı devletli yıl olsun. Sağ ol. Gelin Ayaz baba, saçakmasına geçin. Bereket versin. Sağ olun. Men ilki mekancanı soğudun vereyin. Alinim. Getir Ayaz baba. Häzir. Al oğlum. Mekancan, al oğlum. Soğudun nesip etsin. Sağ olun Ayaz baba. Kıydım. Sana ayratin bir soğudum var. Bu soğud inim Täş Mämmedin adından. Ol bu soğudu katken alıp bär gözledi. Ine. Algıydım. Soğudun nesip etsin. Sağ olun Ayaz baba. Ediz bağlalam. Men yine barma yerlemken. Siz arkayın toyla verin. Täzeliniz kutlu olsun, düşümlü olsun. Bitmesiniz lan Ayaz baba. Mekancanın yanına bir sellem oturayım alınız da. Netip bolsa Täş Mämmed. Mekancan men nereden tapmalıyım bilýär. Şeylen mekancan oğlum. Silap geleniz üçün sağ olun Ayaz baba. Bolýa, sağ oturun. Bor Ayaz baba. Täzeliniz kutlu olsun. Sağ olun, sağ oturun. Sağ olun Ayaz baba. Ýörjigim, soğudun açık göreli. Täç Mämmed. Ol ýaly çeppe diýäsene ho. Qadyrlayan ýoldaşym çeppe maňa näme sowat etdik ha? Asta görey. Ayaz baba, maňa da ejem kel, owadan Gulyaka sowat edäýin. Çepe. Hey, näme bolýar saňa? Hey, dur, maral. Güýdüň astyna maral. Maral, güýdüň astyna maral. Genneje. Til kömek gelýär. Salam elik. Salam. Täze ýylyňyz gutly bolsun.
Ogo sağ olun. Şu Leylilermike? Geçin.